Diňleýjiler, bu gezekki Bir türkmen, bir ykbal programmamyzyň gahrymany ýazyjy, şahyr, edebiýatçy alym Ahmet Gürgenli Ahundow. Türkmen sowet ensiklopediýasynyň birinji tomynyň 243-nji sahypasynda çap edilen maglumata görä, Ahundow Ahmet Gürgenli 1908-nji ýylda Esenguly raýonynda dünýä inipdir. Ol türkmen sowet ýazyjysy, edebiýatçy, SSR Ýazyjylar soýuzynyň agzasy. 1912 24-nji ýyllarda Ahundow Ahmet Gürgenli Eýranyň Kümüşdepe şäherinde ýaşapdyr. Köne mekdepde okapdyr. 1925-nji ýylda Türkmenistana gelipdir. Aşgabat rabfagyny, soňra Gündogary öwreniş institutynyň Leningrad bölümini 1930, 35-nji ýyllarda tamamlaýar hem 35-nji, 40-njy ýyllarda Türkmen döwlet ylym-barlag dil edebiýat institutynyň ylmy işgäri bolup işleýär. Ahmet Gürgenli döredijilik işine goşgy ýazmakdan başlaýar. Ol ençeme hekaýa-powestleriň awtorydyr. Türkmen halkynyň geçmiş edebi ýadygärliklerini toplamakda, olary öwrenmekde, halk köpçüligine ýaýratmakda Ahmet Gürgenliniň hyzmaty uly. Ol otuzynjy ýyllarda Azady, Magtymguly, Şabende, Gaýyby, Kemine, Seýdi, Zelili, Mollanepes ýaly türkmen klassyk şahyrlarynyň, Ferdöwsi, Nowaýy, Fizuly ýaly Gündogar edebiýatynyň görnükli wekilleriniň we başgalaryň ömri hem döredijiligi barada ylmy makalalary ýazýar. Olaryň birnäçesiniň eserler ýygyndysyny taýýarlaýar. Ahundow Gürgenli 1939-njy ýylda türkmen mekdepleriniň bäşinji, ýedinji klaslary üçin edebiýatdan ilkinji okuw programmasyny düzüpdir. Bäşinji, altynjy klaslar üçin bolsa edebiýatdan şol ýyl ilkinji okuw kitabyny ýazypdyr. Ol Gündogary öwreniji meşhur alymlar Samoýlowiçiň, Bertelsiň ygtybarly şägirdidi. Ahundow Ahmet Gürgenli Orta Aziýa halklarynyň klassyky edebiýatyny, halk döredijiligini, pars hem türki dilleri gowy bilýän alymdy. Ahundow Gürgenli 1943-nji ýylda Beýik Watançylyk urşunda Leningradda wepat boldy diýlip, Türkmen sowet ensiklopediýasynyň birinji tomunda maglumat berlipdir. Gahrymanymyzyň doglan ýeri, doglan senesi barasynda başga-da maglumatlar bar, Türkmen sowet ensiklopediýasynda käbir nätakyk maglumatlar bar. Žurnalist Aşyrguly Baýryýewi diňläli. Ahmet Gürgenliniň öz eli bilen ýazan biografiýasynda özüniň 1909-njy ýylda doglandygyny görkezýär. Şol biografiýa 1941-nji ýylyň 28-nji iýulynda rus dilinde ýazylypdyr. Megerem, ony fronta gitjek bolanda ýazandyr. Doglan ýeri hem syýasy, ideologik sebäplere görä ensiklopediýada Esenguda diýlip ýazylypdyr, hakykatda bolsa ol Eýranyň häzirki territoriýasynda ýerleşýän Türkmenleriň Gürgen welaýatynyň Kümüşdepe şäherinde ýokary bilimli din wekiliniň maşgalasynda dünýä inýär. Ol on dokuzynjy asyryň ahyrlarynda, ýigriminji asyryň başlarynda özüniň döredijiligi bilen yz goýmagy başaran Allaguly şahyryň agtygydyr. Atasynyň goşgulary ýaş Ahmediň kalbynda Şygryýet älemine bolan ilkinji uçurlary oýarýar. Soňra şol Ahmet Gürgenliniň üstünden arza ýazanlaram tapylypdyr. Özüniň aslyny gizleýär, ol ahunyň ogly, hemem doglan ýerem Eýran diýip. Oňa Ahmet şeýle jogap berýär, Eger-de men gizleýän bolsam, onda familiýam Ahun bolarmydy? Doglan ýerim bilen bagly-da meniň Gürgenli diýen lakamym bar diýip jogap beripdir. Onuň hakyky familiýasy Saýedow bolup, ol tiresiniň adyndan gelip çykýar. Hatda oňa şol institutda berlen şahadatnamada Diplomda Ahundow Ahmet Saýedi diýlip hem at berlipdir. Belli bolşy ýaly, Ahundow Gürgenli Beýik Watançylyk urşuna gatnaşýar. Ol goşunyň hataryna alnanda Respublikan harby komissariatyň naçalniginiň adyna ýazan arzasynda özüniň pars we türk dillerini kämil bilýändigini habar berip, özüni hünäri boýunça ullansalar has köp peýda getirjekdigini nygtaýar. Ýöne onuň haýyşy kanagatlandyrylman, ol fronta iberilýär. Şol ýerde hem zehinli edebiýatçy, ýazyjy, şahyr, folklorçy, pedagog Aldy Merdimli söweşleriň birinde wepat bolýar. Bu hakda onuň aýal dogany, improwizator şahyr, ýagny aýtjagy diline gelip duran Hajarbibi Nepesowa Ahmetjan atly goşgusynda. şeýle ýazypdy, Eziz dogan saňa dessan düzeýin, Ozal ilden alkyş aldyň, ezizim. Gözlerim ýaşyndan nama ýazaýyn, Ömür tanapyny ýolduň, ezizim. Ahundow Gürgenli bolandyr adyň, Illere ýaýrapdy kitabyň dadyň, Yzyňda galandyr taýly zürýadyň, Olardan araňy ýolduň, ezizim. Hawa, şu şygyr bendinde, setirinde aýdylyşy ýaly, Ahmet Ahundow Gürgenliniň yzynda 1936-njy ýylda doglan Oktaý we 1938-nji ýylda doglan Altaý atly ogullary galypdy. Ýöne gynansak-da Altaý on bäş ýaşynda aradan çykýar, Oktaý bolsa biolog bolup ýetişýär, bu ugurdan dürli wezipelerde işleýär, häzir ol hormatly dynç alyşda bolup, Nefta şäherinde ýaşaýar. Aşyrguly sag boluň maglumatlar üçin. Ahundow Ahmet Gürgenliniň häzir Nebitdag şäherinde ýaşaýan ogly Aktaý Azatlyk Radiosyna şeýle gürrüň berdi. Dädem urşa gidende ýedi ýaşymdadym. Ýedi ýaşyma ýetemok. 43-nji ýylyň ýanwaryndamy, fewralynda gitdi-dä urşa. Woýenkomatdan öňçä habar geldi, propal bez westi diýip. Soňda üç ofiserden hat geldi. Reçica, Marýewka obalar diýýärdi-dä. Şonda ýerledik diýip hatda ýazypdyrlar. Men şol Ofiserleriň özlerini görjek bolup, 75-nji ýylda Sibire gitdim. Hat ýazan ofiseriň biriniň öýüne bardym-da. Öz-ä ýok eken ol, ölüpdir soň. Maşgalasyny gördüm, zat etdim. Soň Barnaula bardym. Barnaulda şol hat ýazan biri özüni gördüm şol, maýoryň özüni gördüm. O-da men kän ýadyma düşenok diýýär. Şeýlelikde merhumyň jaýlanan ýeri anyk bolman galýar. Aktaý aga Kakaňyz bilen baglanyşykly nämeler ýadyňyzda galdy? Leningradda okanyny bilýärin. Biz özümiz-de Leningradda bolduk çagakak. Şo mahal Nagim Aşyrow boldy. Soň Nagim Aşyrow-da kitap ýazandyr. Biz iki dogantyk, Altaý, Oktaý. Altaý 53-nji ýylda Jebel bilen Nebsanyň arasynda awariýa düşüpdir-de. Ol on bäş ýaşyndady 53-nji ýylda. Bir men galdym. Maşgalaňyz, çagalaryňyz barasynda gürrüň berseňiz. Şu wagt sekiz çagam bar. Bäş gyz, üç ogul. Bäşisi durmuşa çykan, öýlenen bar içinde bäşisi. Hemmesi Nefdagda ýaşaýar. Kakaňyzyň Ahundow Ahmet Gürgenliniň adyny ebedileşdirmek boýunça nähili işler edildi? Esengulda mekdebiň adyna bir mekdebiň adyny dakdylar, şony bilýärin. Öten asyrda ýa-da 1997-demi, 98-demi şeýleräk bolan bolmaly. Kakaňyzyň ömri döredijiligi boýunça edilen işlerden habaryňyz barmy? Kasym Nurbatow işledi şol dädem ýazan ýaňkylary barada Gürgen jülgesinde diýip kitap çykardy. Käde-käde makala-da çykardy öňräk. Aşgabatda ýadyma düşýär, Mäti Kösäýew öýümize gelýärdi. Welosipedi bardy Mäti Kösäýewiň. Aý, çagadym-da men. Bäş-alty ýaşymda. Ata Gawşudowyň ýazan haty bardy. Ol žurnalda çykdy on-on bäş ýyllykda. Sowet edebiýat žurnalynda şonda. Aktaý aga sag boluň beren gyzykly gürrüňleriňiz üçin. Bolýa ýagşy Taňryýalkasyn. Hormatly diňleýjiler Bir türkmen bir ykbal atly şu gezekki programmamyzyň gahrymany Ahundow Ahmet Gürgenliniň ogly Aktaý bilen geçirilen gysgajyk söhbetdeşligi diňlediňiz. Nobaty žurnalist Aşyrguly Baýryýewden. Ine şu ogullarynyň atlaryndanam Gürgenliniň nähili adam bolandygyny çaklamak bolýar. Oktaý, Altaý atlary dogrudanam biziň geçmişimiziň, taryhymyzyň jümmüşine aralaşyp gidýär. Onuň aýaly Nyýazgül 1948-nji ýylyň altynjy oktýabrynyň ýer titremesiniň pidasy bolýar. Soňra onuň çagalaryny Nebitdag şäherine göçürip alyp gidýärler. Aýaly wepat bolmazyndan ozal adamsynyň adyna Esser ýazyjylar birleşiginden gelen hata jogap ýazyp ýetişýär. Şol hatda Ýazyjylaryň soýuz birleşiginiň edebiýat teoriýasy we tankydy boýunça komissiýasynyň başlygy Sawalçik Gürgenliden soňky üç ýylyň dowamynda bu ugurda nähili işleriniň çap edilendigi hakynda hasabat habar bermegini haýyşt edýär. Edebiýatçynyň wepat bolanyndan onuň habary ýok bolarly. Nyýazgül daýza öz jogabynda oňa adamsynyň uruşda baş goýandygyny habar beripdir. Megerem, Ahmet Gürgenliniň şol komissiýanyň agzasy bolan bolmagy ähtimal. Ahmet Ahundow Gürgenliniň ömrüne degişli ýene bir dokument biziň elimizde. Ol onuň ssr halklarynyň Moskwadaky muzeýi we Türkmen döwlet muzeýi üçin etnografiýa. baradaky sprawka güwänamadyr. Diýar Azatlyk Radiosy gadyrly diňleýjiler, edebiýatçy, şahyr, ýazyjy Ahmet Gürgende bagyşlanan Bir türkmen bir ykbal programmamyzy dowam etdirýäris. Studiýada kärdeşim Akmyrat Gürgenli bar. Akmyrat ine Ahundow Ahmet Gürgenli, senem Akmyrat Gürgenli. Bu Gürgenli ady nirden geldi? Meň bilen Ahmet aganyň garyndaşlygy bar diýen pikirde döremegi mümkin. Dogrusy, ähli türkmenler bir-biri bilen dogan-garyndaş, muňa gürrüň ýok. Ýöne meň şu dogup ýaşan ýerim Gürgen jülgesi, Ahmet agaňam ýaşan ýeri şo talary, ikimizem şo Kümüşdepeden. Men edebi lakam höküminde Gürgenlini özüme saýladym. Sebäbi birinjiden-ä şo ýaşan ýerimiz bilen, Gürgen ýaýlasy bilen bagly, ikinjisem Men ylmy işlerimiň dowamynda ilkinji gezek Magtymgulynyň çap edilen kitabyna duş geldim Eýranda. Ol 1936-njy ýylda latyn haty bilen ýazylan, şonam çapa taýýarlan Ahmet Ahundow Gürgenli. Şondan soň men Ahmet agaň durmuşy, şahsyýeti hakynda gyzyklanyp başladym. Görsem bir düýpsüz umman eken. Şo sebäpdenem men şu edebi lakamy özüme edindim. Ýagşy Akmyrat, indi Türkmen sowet ensiklopediýasynda Ahundow Ahmet Gürgenli 1908-nji ýylda doglupdyr, Esengulla diýlip ýazylýar. Şu barasynda ýene nähili maglumatlar bar? Dogrusy, Ahmet agaň dädesi Erejep ahun bir alym şahsyýet bolupdyr. Ahmet agaň agasy Abdyllaň ogly häzir Aşgabatda Abdyrahman aga, olam bir alym, wraç bolup ýetişdi. Şolardan edinen maglumatyma görä, ol 1909-njy ýylda doglan. Indi şol Rejep ahunyň durmuşy hakynda şeýle maglumat bar, belki şu ýaňky Ahmet agaň doglan ýylyny anyklar ýaly. Allahuly hanyň ogly Erejep ahun takmyn 1880-nji ýylda Esengulla dogulýar. Ruslar ilkinji Gökdepe ýörişinde çekişlerdir Esengulyny basyp alanlarynda olara garşy göreşe çagyryş edýär we soňra Kümüşdepä göçüp gitmeli bolýar. Erejep ahun ruslaryň türkmenlerden talap edýän her öýden alty manat salgydyny bermezlige adamlary çagyrýar. Şol sebäpden tussag edilip, Hazar deňziniň içindäki Aşyradada, ruslaryň harby bazasynda saklanýar. Soňra Orsýetde hem Eýranda konstitusion ynkylaby möwç alýar, 1905-nji ýylda şoň tolkuny Eýrana-da gelip ýetýär. Türkmenleriň arasyna ýaňky Erejep ahun şo meşruta, ýaňky konstitusion ynkylaba-da gatnaşýar we Tähranda ilkinji gezek gurujy, ýaňky muassesan parlamentiň, mejlisiň wekili bolup türkmenleriň adyndan Tährana gitýär. Erejep ahun 1935-nji ýylda aradan çykyp, Kümüşdepede jaýlanýar. Ine şu gürrüň beren wakaňyz bilen Ahundow Ahmet Gürgenliň doglan wagtynyň arasynda nähili baglanyşyk bar? Bir ýyl tapawut görkezilýär bärde. Türkmenlerde ulanylýan müçe hasabyna görä, onuň doglan wagty 1909-njy ýyla gabat gelýär. Men Sowet ensiklopediýasynyň 1908-nji ýyl diýeni bilen ylalaşamok. Onda diýmek, Ahundow Gürgenliniň şu ýyl, nä şu gepleşigiň efire gidýän ýylynda dünýä inenine 100 ýyl dolýar-da. Elbetde. Merhumyň jaýy jennetden bolsun, näme üçin Türkmenistana 25-nji ýylda gaýdyp gelipdir? Dogrusy, Eýranyň içindäki bolup geçýän wakalar sebäpli Türkmenleriň üç nesli Türkmenistana bosa-boslyk edip geldi şu ýigriminji asyrda. 1925-nji ýylda birinji etaby başlandy, birinji tapgyry, soňra 1947-nji ýylda Ikinji jahan urşundan soňra üçünji tapgyram ýaňky Eýran Yslam Respublikasy döränden soňra. Şu üç tapgyryň her haýsynyň öz bir sebäplerini kesgitläp nähili immigrasiýa gaýtmak, bosgunlyga gaýtmak sebäplerini türkmenistanlylara bilmek üçin gyzykly bolarmyka diýen. Şol sebäpden Ahmet Ahundow Gürgenliniňem ýaşan şertleri hakynda birazajyk diňleýjilerimize maglumat bereýliň. Näme bolar? 1905-nji ýylda, şu ýaňky aýdyşym ýaly, Eýranda hem Orsýetde konstitusion rewolýusiýa başlanýar. Esasy şaň häkimiýetini, ygtyýaryny çäklendirmek, köpräk mejlise, parlamente ygtyýar bermek. Şu döwre çenli Eýranda mejlis hem ýokdy. Gajarlaň döwründe Nasyreddin şa terror bolandan soňra ogly Muzaffereddin şa hökümet başyna geçýär, patyşa bolýar. Şondan soňra hereketler möwjeýär. Türkmensähradan hem bu herekete gatnaşýarlar. Mysal üçin, biriniň lakamy Abdylla Meýlis. Sebäbi şu mejlise, parlamente döredilmegi ugrunda kän alada etýär. Erejep ahun, Osman ahun, bularyň barysy şo 1910-njy ýyllarda, 1915-nji ýyllarda gaty aktiw rol oýnan adamlar türkmen jemgyýetinde. Bir tarapdan Eýranyň hökümetiniň basyşy, aýry tarapdan o wagty 1907-nji ýylyň şertnamasy esasynda Demirgazyk Eýrana ruslar kontrol etýärdi. Umuman Astrabatda orslaryň konsulhanasy şo tanyň hojaýynydy. Şol sebäpden eger Eýran güýji ýetmese rewolýusion hereketlere, ynkylapçy adamlary tussag etmekde orslardan ýardam soraýardy. Şol sebäpden hem Erejep ahunam birküç gezek tussag edilýär, Osman ahunam tussag edilýär. Şol döwrüň hereketlerinde şeýle aktiw rol oýnaýar. Ýaňky aýdyp geçişimiz ýaly, Ahmet Ahundow Gürgenliniňem maşgalasy sowatly adamlar bolup ýetişipdir. Muň diňe kakasy Erejep ahun däl, belki atasy Allahulyň özem şahyr bolupdyr. Oň bir bir goşgusynda-da şu iki tarapynda serhediň, araçägiň iki tarapynda ýaşaýan türkmenleri belleýär. Bir goşgusynda ýatlaýar şeýle. Şony şerep diýerler, iki tarapdyr, Düýeji ýylga ýow bihasap köpdür, Garrawy behelke baga şerepdir, Men hasap eýlesem känlerim bardyr. Indi bu taýda sanalýanlar şo taýda ýaşaýan tireleriň atlary bolmaly-da. Dogrudyr, dogry. Şu taýda köplenç japarbaýlar ýaşaýar. Onsoň Ahmet Ahundowyň şahsyýetiniň döremeginde ýene bir meseläni ýatlap geçeýli. Osmanly türk döwletiniň soňky ýyllarynda Enwer paşa diýen bir general bolupdyr. Bu Enwer paşa ermenileriň şu genosid diýen meselesi häzir agzalýandyr. Şonda Sarygamyş diýen bir harby operasiýa ýolbaşçylyk etýän Enwer paşa, ermeniler oňa Ararat dagy diýýär, türkler Agyry dagy diýýär, şo töwereklerde kän türk esgeri gyrylýar. Onsoň bi şeýle şowsuzlyga uçrany üçin ýurtdan gaçyp atmaly bolýar. O wagt Atatürküň hem täze ne jemhuriýet gurmak ýyllary ilkinji Berline gelýär Enwer paşa. Berlinde birki sany kommunistler bilen tanyş bolup, soňra Lenin bilen duşuşýar. Lenin muňa diýýär, sen gaty täsirli adam, sen Orta Aziýa, Türküstana git, şo tadaky basmaçylar diýilýärden o wagty gozgalaňçylary köşeşdirmek üçin, şi bize meýillendirmek üçin seň täsiriň güýçli bolar diýip, ony Türküstana iberýär. Enwer paşa öz türk ýoldaşlary bilen o tada hereket etýär. Ýöne görse ýuwaş-ýuwaş bolşewikleriň zulmy hetden aşa bolansoň, olara garşy hereket etýär. Netijede ol Täjigistanyň Baljuwan diýen ýerinde öldürilýär. Şol ölenden soň ýaňky ýanynda galan türk ofiserler öz ýurtlaryna gaýtmaly bolýarlar. 1918-nji ýyllarda, on dokuzynjy ýyllar şu töwereklerde gelişlerine türkmenleriň arasyna Kümüşdepä gelip ýerleşýärler. Kümüşdepä gelenlerinde şo wagty Erejep ahun bular garşy alýar, täze bir modern, döwrebap mekdebiň ýola goýulmagyny haýyş etýär. Şol ilkinji gezek olar jezitçe, onsoň latynça elipbiýsinde sapak berip başlaýarlar. Onsoň Han Ýomutskiň öz dogany Läle hanam şo mekdebe ýolbaşçylyk edip, şo taýda bir harby tälim-terbiýe berýän düzgünem ýola goýýarlar, sebäbi türkmenleriň awtonomiýa ugrundaky göreşleri-de güýçlenip möwç alyp başlaýar. Ahmet Ahundow hemem Ahmet Garadagly şo mekdepde okap, Ilkinjiler bolup latyn hatynda sapak alýarlar, bilim alýarlar. Erejep ahunyň bu işine käbir mollalar garşy çykypdyrlar. Muny sen kapyryň elipbiýsini sapak berýäň, näme etýäň diýip, şol bir mugallymlaryň birinem atyp öldüripdirler. Erejep ahunyň özünde-de basyş artypdyr. Ýöne her näme-de bolsa, bi tä 1924-nji ýyla çenli, ýaňky Yrza şanyň merkezi hökümetiň Tähranyň goşuny Türkmensährany basyp alýança bu mekdep öz işini dowam etdiripdir. Şondan soň Türkmensähra basylyp alynýar, Rejep ahun çäresiz kän gan döküşiklik bolmaz ýaly hökümet bilen ylalaşyga gelýär, Osman ahun bolsa Türkmenistana sygynmaly bolýar. Onda Ahmet Gürgenlem şo döwürde Türkmenistana geçen bolýada. Edil özi. Sebäbi 1925-nji ýylda ol agasy Abdylla bilen Türkmenistana geçýär. Ýöne ol geçmäkä bir topar zatlar öz gözi bilen görüpdir, şo bir ýylyň dowamynda, ýagny 1924-nji ýyl bilen 25-nji ýyllaryň aralygynda nähili şo harbylaryň täze merkezi hökümetiň eden-etdikleri hakynda öz ýatlamalarynda-da aýtýar. Indi ol bilen geçişi hakynda men gürrüň bereýin. Erejep ahunyň nebreleri bilen 1985-nji ýyllarda men duşuşdym Kümüşdepede. Näme sebäp bilen gidiş hakynda ýadyňyzda bar bolsa diýdim. Şonda Kerim diýen bir nebreleri Erejep ahunyň ýaňky şu Ahmet ahundowyň-da doganoglanlary. 1930-njy ýyla çenli serhet has berkemäkä bir kagyz hat bilen aňryk geçilýärdi ýa aňyrdakylar bärik gelýärdiler, serhediň iki tarapynda gatnaşýardylar diýýär. Ýöne şondan soň Staliniň, şu Sowet Soýuzyň şeýle berk güýjemegi netijesindedirmi, serhet gaty güýjürgeýär. Ýöne Ahmyt şondan öň geçmegi başarýar. Men Türkmenistanyň golýazmalar fondunda bir gezek Annagurban Aşyrowyň myhmany boldum. Onda şol bir Magtymgulyny görkezdi maňa golýazmasyny. Ine, şuny diýdi, Ahmet Ahundowyň agasy Abdylla bize sowgat berdi diýdi. Diýseň owadan görnüşde ýazylan, sebäbi Rejep ahunyň öz döwründe öz eli bilen ýa ýakyn mürzesi tarapyndan ýazylypdyr. Şonda ýaňky Rejep ahunyň neberelerinden Kerim maňa Kümüşdepede ýene bir tar hatda ýazylan bir depderçäni görkezdi. Şonda görsem Şejere-i terakime, belli ýaňky Oguz hanyň gelip çykyşy. Ýöne geň tarapy iň soňunda Rejep ahunyň özi artdyran bolmaly, özi goşmaça ýazan bolmaly. Şagadam bilen Kümüşdepäň arasynda näçe menzil ýol bar? Nirelerde oturylýar, nirelerde dynç alynýar, nädip geçilýär, şuny ýalak ýollar belligem edipdir. 1992-nji ýylda türkmenistanly ýazyjy Kasym Nurbatow Gürgen jülgesinde diýen Ahmet Ahundow Gürgenliniň ýatlamalaryny çap etdi. Şonda iki sany waka diýseň aýylganç Ahmet Ahundow Gürgenliň öz gözi bilen gören zatlary türkmenlere bolan zulmy görkezýär. Şol ýatlamada Ahmet Ahundow. Şo ýatlamaň biri Gul ogly Myrat, ikinjisi Gözeljanyň ajy täleýi. Diýjek bolýanym Ahmet dogrudan şo wagtky öz hakykatdan türkmeniň topragynda bolup geçýän wakalary gawy analiz beripdir, syn edipdir. Ol öz ýeke durmuşy bilen däl-de, belki ölümi bilen däni, öz tragiki wepaty bilenem Türkmensährada ýaşaýan türkmenlere bir nusga bolup galdy. Ine, hawa, Ikinji jahan urşunda faşistlere garşy söweşde däni umumy türkmenleriň ýanyndan, nä Türkmensähradanam şunýalak bir goç ýigitler ar-namys diýen ýaly ýa Watan ugrunda şehit boldy diýen simwola öwrüldi. Häzir biziň Käbir dostlarymyz ýatlamalarynda şeýle gürrüň berýärler, Faşistlere garşy söweşde biziňem paýymyz boldy diýýär. Akmyrat merhumyň jaýy jennetden bolsun, Türkmen sähraly halypa bagşylardan Nazarly bagşynyň aýdan aýdymlaryndan birini diňläli, ondan soň söhbetimizi dowam etdireris. Köp ýigitler gelip geçdi dünýeden. Kän ýigitler gelip geçdi dünýeden. Niýetin heý Gurban olmady. Gelişge gaby pelek elinden eý, bu hünbere bahy erte galmady. Günde köpen biçene eý, bu ajal haýýat. A günde kepen biçene bu ajal haýýat. Ewladyl gutarmady bu şeýýat. Pelle-pelle aşak düşen adamzat eý, ertir şat bolanma eý, öýlän gündeki. Aý, hemaýyň gözüni söndüren Harun! Hemaýyň gözüni söndüren Harun! Hany dünýäni dört bölen Feridun? 40 şäher gyzylyr gark etdi Harun gözi mundan doldy ýaý, mundan dolmady. Magtymguly haýran her ýana bakar. A Magtymguly haýran her ýana bakar. Meni gudrat suwdan suw çykar. Ýagşy oguldan rehmet aryga akar dady, Nälet helleý ogulaý dogdy dogmady. Dawudy kedegek. goýdy. Gepleýär Azatlyk Radiosy, Hormatly diňleýjiler siz Ahundow Ahmet Gürgenlä bagyşlanan Bir türkmen bir ykbal atly ýörite programmamyzy diňleýärsiňiz. Gürrüňdeşim, kärdeşim Akmyrat Gürgenli. Akmyrat Ahundow Ahmet Gürgenliniň adyna syn etsek, ol hem eýran türkmenleriniň wekili, hem bäri geçenden soň Ahundow diýip familiýa ýasaýjy goşulma alyp Ahundow Ahmet Gürgenli bolupdyr, uruşda wepat bolupdyr. Indi Türkmenistanda Sowet döwründe şeýle alymyň, şeýle edebiýatçynyň, şeýle ýazyjy-şahyryň bolandygy barasynda maglumatlar bardy. Mysal üçin, professor Mäti Kösäýewem Ahmet Gürgenlini hormat bilen ýatlardy. Indi meň berjek soragym Akmyrat, Ahmet Gürgenliniň Eýranda ýaşaýan türkmen doganlarymyzyň arasynda ýörgünliligi nähili? Muň ýazyjy hökmünde, şahyr hökmünde, edebiýaty öwreniji alym hökmünde hem Gündogaryň klassikasyny halka ýetirmekde bitiren hyzmatlary barasynda nämeleri bilýär eýran türkmenleri? Gynansak-da, sowet döwründe serhediň ýapyk bolany sebäpli kän bir ylmy, medeni gatnaşyklar gaty seýrek bolardy. Şu aýdyşym ýalyk men şol könelen kitaby şo ýaňky jübi görnüşinde çykypdyr ol 1935-nji ýylda. Çakym çak bolsa Berdi agaň jeditçe çapyndan soňra ikinji çap bolsun gerek. Ilkinji gezek latyn hatynda Magtymgulyň. Şo wagty şol Kitap, şol eser ýaňky Ahmet Ahundow Gürgenliniň işlän şol Magtymgulusy Türkmensähra ýaýrapdyr eýýäm. Ýöne soňky döwürlerde Eýranda hem merkezi hökümetiň gysyşy, basyşynyň güýçlenmegi sebäpli hem Türkmenistandan kän maglumat barmanlygy üçin türkmenler tä garaşsyzlyk ýyllara çenli bu alym hakynda kän zat bilmän geldiler gynansak-da, hiç ýerde çap bolmady, ol hakynda gürrüň ýaýramady. Tä şu ýaňky aýdyşym ýaly Kasym Nurbatyň 92-nji ýylda şo Gürgen jülgesinde diýen kitaby neşirli. Akmyrat, köp sag bol beren gyzykly gürrüňleriňiz üçin. Biz ine Eýranda ýaşaýan türkmenler üçinem, Türkmenistanda ýaşaýan türkmenler üçinem, umuman külli türkmeniň meşhur ogullarynyň biri Ahundow Ahmet Gürgenli barasynda gürrüň etdik. Ony ýagşylykda ýatladyk. Merhumyň jaýy jennetden bolsun. Men sözümiň soňunda Ahmad agaň bir goşgusyndan birjik kuplet okamagy makul bildim, şo ýaňky nähili türkmenlere bolan durmuşy zulmy görkezýär-de, Rustam Efrasýap dawasyn gören, Isgender Jemşide gul bolup gezen, Çingiz döken ganynda gulaşlap ýüzen, Timuryň zulmunda eňreşen daglar, Bir ýandan Hywa hany, bir ýandan Eýran, Ençeme asyrlar etdiler weýran, Obaň Hatapgala bir ýerde gonman, göçi arkasynda birleşen daglar. Kärdeşim Akmyrat Gürgenli bilen geçirilen söhbetdeşligi diňlediňiz. Sazly arakesmeden soň Ahmet Gürgenlä bagyşlanan Bir türkmen bir ykbal programmamyzy dowam etdireris. Diýýär Azatlyk Radiosy, Hormatly diňleýjiler, siz Ahundow Ahmet Gürgenlä bagyşlanan Bir türkmen bir ykbal atly ýörite programmamyzy diňleýärsiňiz. Gürrüňdeşimiz žurnalist Aşyrguly Baýryýew. Şu ýerde Nazar, men kiçijik wakany ýatlamagy ýerlikli tapýan. Kasym Nurbatow Ahmet Ahundow Gürgenliniň edebi mirasy diýen temadan filologiýa ylymlarynyň kandidat diýen alymlyk derejesini almak üçin dissertasiýa goranda, Akademik Pygam Azizow oňa şu ylmy iş üçin gönüden-göni doktorlyk derejesini bermegi teklip edipdi. Elbetde, şonda Pygam aga ýaş alymyň işine göwnüniň ýetendigi üçin şeýle teklibi orta atandyr diýip çaklamak mümkin. Ýöne, meniň pikirimçe, bu teklipde onuň Ahmet Ahundow Gürgenlä goýýan juda belent hormaty hem aňlanylýardy. Aşyrguly, şu günki gahrymanymyzyň edebi mirasynyň halka ýetirilişi nähili? Şu dogrusynda gysgaça gürrüň berseňiz. Ahmet Ahundow Gürgenliniň baý edebi mirasy ýazyjy, şahyr, onuň döredijiliginden dissertasiýa goran Kasym Nurbatowyň tagallasy bilen 1992-nji ýylda Magaryf neşirýatynda çap edilen 220 sahypaly Gürgen jülgelerinde atly kitap arkaly okyjylara ýetirildi. Şondan iki ýyl soňra-da 85 ýyllyk ýubileýi Esenguly etrabynda giňden bellenildi, etrap merkezindäki mekdebe ady dakyldy. Şoňa çenli Gürgenliniň 60, 70, 80 ýaşlary-da bellenilip durulmady, soňra 90 ýaşy-da, 95 ýaşy-da bellenilmedi, hat-da metbugatda agzalmady hem. Biz ine şu programmany Aşyrguly şu günki gahrymanymyzyň eneden dogulmagynyň 100 ýyllygyna gabatlap taýýarlap otyrys. Türkmenistanda bu ugurdan nähili işler alnyp barylýar? Onuň doglan gününiň 100 ýyllygy hakynda-da Türkmenistanda häzire çenli-hä dil ýarylanok. Ahundow Ahmet Gürgenliniň türkmen edebiýatynyň taryhynda şahyr hökmünde-de, ýazyjy hökmünde-de, edebiýaty öwreniji hökmünde-de, terjimeçi hökmünde-de yz galdyryp gidenligini belläpdik. Ine, onuň türkmen hem Gündogaryň klassyk şahyrlary barasynda ýazan makalalaryndan käbir setirler. Magtymguly öz halkynyň içinde zamanasynyň iň güýçli şahyry bolup geçdigi ýaly, iň uly mollasam bolupdyr. Eger ol ýönekeý Gurhan, eptek okap ýatan gury molla ýa-da bilimsiz tebigy şahyr bolman, bütin yslam filosofiýasynyň syrlaryny ele alan, öwrenen hem şonuň bilen ýaraglanan uly bir aktiw molla boldugy ýaly, köne pars hem türk klassyk şahyr hem edipleriniň eserlerini okan, öwrenen, şolar bilen ýakyndan tanyş bolup, olaryň täsirini özüniň döredijiliginde görkezen, olardan peýdalanan uly bir şahyrdyr. Adynyň bize goýup giden mirasy isle ylmy, isle çeperçilik taýdan bolsun özüne mahsus bir gymmatly orna eýe bolup, halkymyz tarapyndan öwrenilýän hem öwreniljek bir ýadygärlikdir. Türkmen edebiýatynyň fantastik äleminiň şöhratly bagşysy bolan Şabendäniň Şabähram dessany özüniň gyzykly, gymmatly sýužeti, çeper hem oňat formasy bilen türkmen edebiýat hazynasynyň gymmatly bir göwheridir. Seýdi özüniň çeper döredijiliginde bir tarapdan döwrüň sosial-syýasy aragatnaşyklaryny taryhy bir dokument hökmünde görkezen hem onuň syýasy pozisiýasyny tanadan göreşjeň gahrymançylyk goşgulara eýe bolan bolsa, ikinji tarapdan birnäçe örän lirik, yşky hem didaktiki goşgularyňam awtorydyr. Miralyşir Nowaýy on bäşinji asyr özbek hem türkmen klassyk edebiýatynda hem halk döredijiliginde hormatly ada eýe bolup gelýän tanymal bir şahyrdyr. Nowaýy halkyň peýdasy üçin çalyşmagy iň bir mukaddes wezipe bilipdir. Ol köpçüligiň peýdasyna işlemegiň ynsanyň iň gözel häsiýetlerinden biri diýip aňladypdyr. Dünýä edebiýatynda beýik bir ada eýe bolan Ferdöwsi Şanamasyny başlanda, onuň zamanasynyň patyşasy Soltan Mahmut Ferdöwsä birnäçe pul bereýin diýip söz beripdir. Şahyr ol agyr zähmetiniň üstünde 30 ýyldan gowrak oturyp, ony işläp gutarandan soň, Şanamanyň möçberi 60 müň beýt, ýagny 120 müň setirden ybarat. Şa sözünden dänip, beren wadasyny ödemeýär. Bu bolsa şahyryň durmuşyna uly bir täsir edýär. Şondan soň ol Şa Mahmuda bir satiriki poema ýazýar. Şo poemada şahyr şadan hiç bir çekinmän, özüniň ýiti hem ajy sözlerini oňa aýdýar. Geliň indi şahyr, ýazyjy Amanmyrat Bugaýewi diňläli. Men Ahundow Gurwelligiň bir eseri hakynda, bitirip giden bir ajaýyp iş hakynda gürrüň etmekçi bolýan. 1940-njy ýylda Mämmetweli Keminäniň aradan çykanynyň bir ýüz ýyllygyna bagyşlanyp, ýörite kitap bir tomluk çap edilip, bir kitap üç-dört bölümden ybarat. Birinji bölüm bi Keminäniň ömri we döredijiligi diýip, bu hakynda Ahundow Gurwelliniň ýazan düýpli ylmy makalasy, ol Umumy göwrümi 233 sahypadan ybarat bolan kitabyň 48 sahypasyny eýeleýär. Gurbanlynyň makalasynyň gymmaty nämede? Ozaly bilen şul gymmatyny men bir zatda görýän, ynha şondan kitapdan göni sitata, ol şeýle diýip ýazýar, kitapdan sitata, Keminäniň çyn ady Mämmetweli bolupdyr. Ýöne şol döwürde sowatly bolany üçin käbir wagtlar oňa Molla Weli ýa-da Molla Kemine hem diýipdirler. Kemine sözüniň asly kemlik sözünden bolup, özüňi kem tutmak, ulumsylyk etmezlik manysyndadyr. Sitatanyň soňy. Ine, görşümiz ýaly, bu ýerde ähli zat gaty düşnüklilikle aýdylypdyr. Ýöne näme üçindir Keminäniň soňky ýyllardaky neşirlerinde bu Kemine lakamyna başga-başga syýasy öwüşginler berip, muny bir döwür bilen baglanyşdyryp, döwrüň protesti hökmünde Keminäniň özüni saýlap alan edebi lakam hökmünde Berdi-berdi, ylmyň-da peýdasyna däl, şahyryň-da asla-da peýdasyna däl. Ikinji bir bellemeli zat, şu kitap Keminäniň aradan çykanyndan ýüz ýyl soňra çapdan çykanlygy üçin bu ýa şahyryň ýaşap geçen döwründen beýle bir uzak döwür soňra çap edilen kitap däl. Şonuň üçinem men şu kitapda özleşdirilen goşgulary, ýagny 1940-njy ýylda çap edilen goşgulary Keminäniň özüniň Goşgularynyň asyl nusgasyna golaý goşgular hasaplaýan bu da şu ýerde bellemeli zat kitap latyn elipbiýinde. Ine şu taýda ýene bir ikinji bir zadyň üstünden bardym men. Edebiýatçy alym hem-de şahyr professor Gurbanberdi Geldiýew mundan on-onki ýyl ozal ýazan ylmy makalalarynyň birinde Orazy diýen goşgynyň Keminäniňki däldigini, eýsem onuň Zeliliniň goşgusydygyny tassyklapdy. Onsoň şu taýda-da şu kitapda-da Keminäniň adyna berilýän Orazyň goşgusy şu kyrkynjy ýyldaky kitapda-da ýerleşdirilipdir, ýöne şunda ýerleşdirilende ol beýleki neşirlerdäki ýaly bir on bende golaý edilip ýerleşdirilmändir-de, eýsem bary-ýogy bir üç bentden ybarat goşgy. Özem şol üç bendiň-de birinji bendi beýleki neşirlerde kän bir duş gelmeýär. Ynha, şuňa seredip göreliň. Uly illeriň arkasy sen, ardy sen, Goçagyň goçy sen, goçuň merdi sen. Dagda peleň, jülgeleriň gurdy sen, Duşman görseň, etin iýrsiň orazyň, Etini iýersiň orazyň manyda. Ine, şu hem beýleki neşirlerde, Keminäniň soňky ýyllarda çap edilen neşirlerinde gabat gelenok, onuň şu kitapdaky beýleki iki bent, Bira duşman görse çykar syýasat bile diýen setirden başga näme bent soňkudan Kemine diýen adam zatdan ýüz görmen diýilýän bent. Ine, şol Gurbanberdi geldi, özüniň makalasynda şeýle ýazýardy, Zeliliň adyna berilýän Orazyň goşgusy arap elipbiýinde ýazylansoň kimdir biri munuň üstüni rusça bilen çyzypdyr-da, rus kirilitsasynda Zeliliniň üstünden Kemine diýip ýazypdyr diýip aýdýardy. Ine, şu goşgyny kyrkynjy ýyllap neşir okap görýäň, ol şeýleräk netijä gelýär. Keminede-de bolmaly şeýle Orazyň goşgusy, Zelilde-de bolmaly. Ýöne soň Isa ýa-da Isa ahyryna çenli dowam etdirmäge ýaltanan alymlar, Keminäniň kitabyny düzüjiler bu iki goşgyny birikdiripdirler-de, mundan, mundan Zeliliň adyny bütinleý aýrypdyrlar-da, Keminäň adyny beripdirler. Netijede-de, bir gol goşgy ýasapdyrlar, iki goşgyny birikdirip, bu ylma dönüklik bolýar. Ine, şol ýaly jedelleri çözmekde-de, goşgulary ylmy nukdaýnazardan aýry-saýry etmekde-de Ahunjyk Gurbanlynyň Şu kitaby ýazan sözbaşy makalasy uly ähmiýete eýe. Ýene-de şu makalanyň ähmiýetiniň biri her goşgynyň yzyndan sözlük bar. Şol goşguda duş gelýän arap-pars sözlerine sözlük berilýär, özem kitabyň yzynda däl-de, her goşgynyň öz yzynda berilýär. Şeýlelikde, okyjyda bir şol söz hakynda, şol setir hakynda giňişleýin düşünje kemala gelýär. Ýene-de bellemeli zat şu ýygyndyda Keminäniň goşgularynyň käbirleri Keminäniň goşgularyndan bölekler diýip ýerleşdirilipdir. Bu şeýle goşgular şu kitapda, kyrkynjy ýylda çap edilen kitapda ýedi sany goşgy. Şu ýedi goşgular elbetde soňky ýyllardaky neşirlerinde doly goşgular hökmünde berildi. Ýöne ol nirden alnan zadyny şular soňky neşirlerde berlen bolsa, gowy bolardy. Sebäbi sanynyň saklanyp galanlygy mümkin. Ýöne şu kitap elinde bar adam Keminäniň soňky ýyllarda çykan goşgularyna şübhe bilen seretjekligi ikuçsuz, sebäbi şuň yzynda ýaňky diýenime ýedi goşgudan bölek berýär. Meselem, Ýaraşma goşgusy Keminäniň soňky neşirlerinde gaty birnäçe bentden ybarat uly goşgy edilip berilýär. Ene şunda welin bäşinji goşgy hökmünde birje bendini aýtdyrlar, şol tapylanyşy diýip. Iliň ketgudasy, puşty-penasy, iliň serenjamy gula ýaraşmaz. Akar suwdur takwalaryň enesi, ilsiz gula. ýaraşmaz. Ine, şular bilen şu bent tamamlanýar gidýär. Soňky neşirlerde welin çap edilen neşirlerde şu goşgy dolulygyna berilýär. Ondaky setirleriň käbiriniň bimanydygy hakynda çykyş eden adamlar bolupdy. Azatlyk Radiosynda-da şolaryň diýýän dogry bolmaly, sebäbi ýokdan bar etjek bolmak ýa-da başga bir şahyryň ýaraşma goşgusyny Keminäň adyna berip, Keminäni baýlaşdyrjak bolup Keminä edilen zyýan bolmaly. Umuman sözümi jemläp aýtsam, Ahund Gurwelliniň şu makalasyny 1940-njy ýylda neşir edilen Keminäniň kitabyna, goşgular kitabyna ýazan sözbaşysyny özbaşyna kitap edip çykarmak gerek şu makalany. Sebäbi bi alymyň özüniň bitiren işine sarpa goýdugymyz bolardy. Sözümiň ahyrynda juda ir giden, özem ömri Beýik Watançylyk urşunyň ganly, jeňli meýdanynda tamamlanan Ahund Gurwellä jaýyň jennetden bolsun diýesim gelýär. Onuň nesil dowamlaryna, gol pudagyna bolsa başyňyz aman bolsun, işiňiz rowaç bolsun diýip ýagşy dilegler edesim gelýär. Sag boluň Amanmyrat Bugaýew beren gyzykly gürrüňiňiz üçin. Sag boluň. Parmyrat Öwezberdiden. Ahmet Gurwelli Ahundow, Nagym Aşyrow üçimiz uruşdan öň Leningraddaky Gündogar uniwersitetiň ustudentleridik diýip, geçen asyryň 57-nji ýylynda edebiýat mugallymy Hojaberdi Hanow gürrüň berip başlady. Uruş turup, Leningrad faşistler tarapyndan gabawa düşdi. Biz ustudentler gabawda galyberdik. Derrew söweş meýdanyna çykdyk. Ine şol söweşleriň birinde Ahmet Gürgenli Ahundow wepat boldy diýip, Hojaberdi Hanow şol pajygaly wakalary söhbet etdi. Türkmenistan Ýazyjylar soýuzynyň girelgesinde uruşda wepat bolan ýazyjylaryň hatyrasyna hormat tagtasy asylgy durardy. Tagtanyň ýüzünde Şaly Kekiliň, Ahmet Gürgenli Ahundowyň we beýleki uruşdan gaýdyp gelmedik ýazyjylaryň atlary zere çaýylyp ýazylypdy. Her ýylyň Ýeňiş baýramynda, dokuzynjy maýda bi hatyra tagtasynyň öňünde gül desseleri goýulýardy. Emma Nyýazowyň režimi Türkmenistanyň Ýazyjylar soýuzynyň jaýyny ukrain ilçihanasynyň ymaraty ýerleşer ýaly ukrain hökümetine satyp goýberdi. Ine şeýdip, Ýazyjylar soýuzynyň iki gatynda hem ýerleşen ýazyjy-şahyrlaryň portret suratlary-da, şol sanda söweş jeňlerinde galan Ahmet Gürgenliniň, Şaly Kekiniň we beýleki söweşde wepat bolanlaryň suratlary-da guma garylyp gitdi. Biz mekdep okuwçylary Ahmet Gürgenli Ahundowyň goşgularyny öwrenerdik. Onuň ezber edebiýatçy bolandygyny bilýärdik. Emma Nyýazow režimi ol ýatlamalary hem öz demine dartyp goýberdi. Meniň Gelmedikleriň hatyrasyna atly bir goşgym bar. Şol goşgy Ahmet Gürgenli Ahundowyň ýadygärligine bagyşlanyp ýazylypdy. Onda şo goşgyňyzy okaýyň. Bolýa okaýyn. Gögeleke eginleri pagonly, ellerine awtomatyn alanlar, ýaňy-ýaňam galpaklyja oglanlar, indi welin bu gün taryh bolanlar, Watan diýip ör-boýuna galanlar, siňip gitdiňiz siz toprak astyna, söýlüp-söýmäge pursat tapmadyk ýigdekçeler çykyň Ýeriň üstüne çykyň-da güneşe bakyň dessine, Guzym, balam, nowjuwanym diýlenler, Gün bolup dogluň ýagty jahana. Aýralykdan ýaş ýüregi gyýlanlar, Aýny wagty ballagyndan synanlar, Öň hatardan ornuňyz sakladyk, Ine şeýdip borjumyzy hakladyk. Kyn günlerde kynçylyga bakmadyk, Ömrümize ömür goşduk her daýym. Setirlerime kuwwat beriň gerçekler, Siziň üçin aýdym aýdyp haýdaýyn. Ýerden çykyp ganatlaryňyzy ýaýyň-da, Sesleniň siz ýürekleriň urşuna. Gar bolup uçanyňyzy göreýin, Zemin togalagynyň belent gerşine. Mermer daşa öwrüldiňiz durşuna, Baş ujuňyz tutup otyr güllerim. Gül kimin gül ysly beýik oglanlar, Bimerksiz güller ýaly tülleriň. Siziň elleriňiz, meniň ellerim, Olary ýetirdim asman arşyna. Ýeriň gatlagyna siňeniňiz üçin, Çykyň indi Ýer şarynyň gerşine. aşgabatly žurnalist Döwletmyrat Ýazgulyýewi diňläli. Ahundow Ahmet Gürgenli 35 ýaşynyň içinde aradan çykypdyr, emma muňa garamazdan ol öz döwrüniň deň-duşlary, gündogarşynaslar tarapyndan ykrar edilen alym, terjimeçi, mollum, pedagog, galyberse-de, hakyky adamdyr. Ahmet Gürgenli Ata Gowşuda Görogly eposyny ýygnap, ony çapa taýýarlamagy maslahat beren adam. Hatda ol Leningraddan Ata Gowşuda kyrkynjy ýylyň oktýabrynda hat ýazanda, Sen Göroglyny türkmen diýýänler, türkmen däl diýýänler bilen eňekleşip durma, ony çykaryp görkezäý diýip maslahat beripdir. Ahmet Gürgenlä gündogarşynas Ýewgeniý Eduardowiç Bertels uly baha beripdir. Sebäbi Ahmet Gürgenli Bertelse edebiýat okuw programmalaryny, hatda şol döwürde entek patyşa Russiýasy zamanynda daşlatma usulynda Kazanda çykan klassyk şahyrlarymyzyň Magtymguly Pyragynyň goşgular ýygyndysyny iberipdir. Ynha, şuňa Bertels uly baha beripdir. Hatda şol Ahmet Gurbanly hatynyň bir ýerinde Men türkmen edebiýatyny doly bilemokdym. Biz Orta Aziýa edebiýatynyň taryhyndan tomluk taýynlaýardyk. Meň çig-çarsy bilmegimi has kämilleşdirdi. Men entek doly okamok, emma bu maňa bahasyna ýetip bolmajak gymmatly sowgat diýip aýdypdyr. Ahmet Gurbanly hakykatdanam türkmen halkynyň sowet ylmynyň, sowet edebiýatynyň düýbüni tutan beýik şahsyýetleriň biridir. Žurnalist Döwletmyrat Ýazgulyýewi diňlediňiz. Ahmet Gürgenlä bagyşlanan programmamyz soňuna golaýlady. Indi bu günki gahrymanymyzyň döredijiligi dogrusyndaky gürrüňi gysgaça jemlesek. Hawa Nazar, Gürgenliniň çeper döredijiligi dogrudanam köp taraply. Ol 34 ýaşa barabar gysga ömründe özüni şahyr hökmünde-de, kyssaçy hökmünde-de, terjimeçi hökmünde-de tanadyp ýetişipdir. Gürgenli ýigriminji ýyllaryň ahyrlaryndan başlap ýurtda bolup geçýän her bir waka şygyr setirleriniň üsti bilen seslenipdir. Döwrüň her bir wakasy şahyryň nazaryndan sypmandyr, ol diňe bir öz ülkesinde bolup geçýän wakalaryň däl, eýsem dünýä döwresindäki uly meseleleriň syýasy synçysyna öwrülipdir. Beýik Watançylyk urşunyň başlanmagy bilen Ahmet Ahundow şygyrlarynyň temasyny diňe watançylyk, harby-gahrymançylyk ugra gönükdirýär. 1941-nji ýyldan 43-nji ýyla çenli onuň gazet-žurnallarda, köpçülikleýin ýygyndylarda çap edilen At eýlediň, Geldi, Perman geldi, Bu gün, Kawkaz, Bolsun ýaly goşgy-gazallary bir maksada, Watany faşist basybalyjylardan azat etmegiň hatyrasyna gulluk edýär. Bu döwür goşgularyny many-mazmun taýdan-da, çeperçilik babatda-da şahyryň döredijiliginde kämilligiň ýokary derejesi hasaplaýan edebiýatçylar köp. Ýeri gelende Aşyrguly Ahmet Gürgenliniň Ad eýlediň diýen goşgusyny diňläli. Ony Akmyrat Gürgenli okap berer. Merheba eý türkmen ogly sen ajap ad eýlediň Gylyjyň syryp bu gün köňlümi meniň şad eýlediň Zalymyň zarbasyndan köňlümde ýygnalmyşdy düwün Sen ony weýran edip derdimi berbat eýlediň Sen Görogly neslisiň, aslyňa dil ýetmez seniň, Kör teke, Keýmir Kemin ganyma perýat eýlediň. Ýusup Ahmat, Bamsy Böwrek, Depegözüm senmidiň, Şol goçaklar zoruny bu günki gün ýat eýlediň. Gan döken, ülke ýykan Hosrow Perwiz Gitlere Ol şirin Watan üçin özüňi Perhat eýlediň. Ahmet Ahundow Gürgenliniň çeper döredijiligindäki ikinji ugry onuň edebiýat äleminde çagalar we ýetginjekler üçin kyssa eserlerini döretmäge aýratyn üns berenligi bilen häsiýetlendirilýär. Ýigriminji ýyllaryň ahyrlarynda Ahundow Gürgenli ýetginjekler üçin Gul ogly Myrat atly powestini ýazýar. Bu powest diňe 1934-nji ýylda aýratyn kitap edilip okyjylara ýetirilýär. 1935-nji ýylda Ahundow Gürgenliniň çagalar üçin ikinji kitaby, Geldi we Berdi hekaýasy, 1937-nji ýylda bolsa Bir bar eken atly ertekiler ýygyndysy hem aýratyn kitap görnüşinde neşir edilýär. Proza eserleri barada gürrüňimizi dowam etdirsek bolsa, Gürgenliniň Gürgen jülgelerinde atly powesti hem çagalar we ýetginjekler prozamyzda möhüm orna eýe bolmaga mynasyp. eserdir. Ýazyjynyň iň soňky kyssa eseri Jansyz kebelek hekaýasydyr. Bu hekaýa Sebet edebiýat žurnalynyň 1943-nji ýyldaky ikinji sanynda çap edilipdir. Bu eser hem ýaşlary watançylyk ruhunda terbiýelemegi maksat edinýär. Ahmet Gürgenli çeper terjimeçilik bilenem meşgul bolupdyr diýdik. Şu dogrusynda-da maglumat berseňiz. Ol pars dilinden Hindi hanymy powestini türkmen diline geçirip, otuzynjy ýyllaryň başlarynda özbaşdak kitap edip çap etdiripdir. Şol romanyň awtory Lutfulla Tarahy bolmaly. Ýöne bi kitap kitap magazinlerine ýaýrap ýaýramanka ony ýygnamaly edipdirler. Şonuň üçin bolsa gerek, häzir şol kitapdan bir nusga-da ele salynmady. Ýöne şol kitabyň terjimesiniň elýazmasy saklanyp galypdyr. Ony täzeden dikeldip okyjylara ýetirmek häzir edebiýatçylara başartman gelýär. Ondan başga-da Ahmet Ahuntow Gürgenli Nowaýynyň, Fizulynyň, Ferdöwsiniň döredijiligi hakynda makalalar ýazmakdan başga-da, Ferdöwsiniň Şanamasyndan Gubad bilen Mäzdek hakyndaky bölegi Miralyşir, ol Alyşir Nowaýyny hemişe Miralyşir diýip, asly öz bolmalysy ýaly ýazypdyr. Nowaýynyň Şirin-Perhat poemasyndan Aždar bilen Perhadyň uruşýan babyndan bir bölegi, Fizulynyň Leýli-Mejnun poemasyndan Mejnun awçy we Jeren bilen baglanyşykly parçany terjime edipdir. Onuň golýazmalary galypdyr. Ondan başga-da terjimeçi Puşkiniň, Lugovskoýyň, Pançenkonyň goşgularyny hem türkmen diline geçiripdir. Şol terjimeleriniň hem golýazmalary saklanypdyr. Sag boluň Aşyrguly, şu günki programmamyza gatnaşandygyňyz hem beren gyzykly gürrüňleriňiz üçin, hormatly radio diňleýjiler, şunuň bilen ajaýyp şahyr, ýazyjy, terjimeçi, edebiýaty öwreniji alym Ahundow Ahmet Gürgenlä bagyşlanan Bir türkmen bir ykbal atly ýörite programmamyzy geçirip gutarýarys. Gepleşigi taýýarlap, Nazar Hudaýberdi alyp bardy, ýene-de efirde duşuşýançak, hoş, sag boluň!